Salam dostlar, şu günkü temanın adı спряжение правильных глаголов в немецком. Konjugation der Verben. Bu temanı öğrenmezingizden öňkü temany gojagy aýtalan sebäbi bu iki tema очень взаимосвязанные. Öňkü temada biz ich, du, wir, ihr, sie, diýen sözleri öwrendik. Az çalışmasyny. Bu tema bolsa işleň ütgemesi şulara göre. Ich gehe, min gidýän. Du gehst, sen gidýän. Sie, es geht. Wir, sie gehen. Ihr geht. Ünsveren olsanız, gehen изначальный формасы. Gitmek, bizlerde gitmek diýär. Şolam изначальный formasy. Ýöne men gidýän. Görýäňizmi? Soň ütkedi. Sen gidýärsiň. Soň ütkedi, görýäňizmi? Edil şolar ýalak bärtdi ütgeýär. En aýrylýa, es goşulýa. Este goşulýa bärde, en ederek bärde t goşulýar. Vi, zi de ütgen ok, irde t goşulýar. Ýöne hemmişe şular ýak bolanok, iskulçeňe bolýar. Ýöne oňa geçmezmizden ýene-de bir glagoly öwreneli. Spielen, oynamak. Ich spiele, men oynaýan. Du spielst, sen oynaýarsyň. Sie, es spielt, ol oynaýar. Wir, sie spielen. Biz, olar, siz уважительно oynaýarsyňyz. Ihr spielt, siz oynaýarsyňyz. Köpçülige ýüz tutanmyzda. Исключение. Arbeiten, tanzen, nähnen. Nähnen просто men sizlere. Nähnen gerek. Arbeiten, tanzen, heißen. Tanzen, например. Edel spielen ya da gehen yak ütgeýär, кроме одного момента. Например, du spielst. En aýryldy, st goşuldy, görýän bolsaňyz. Bärde bolsa en aýrylýa tanzen. Просто t goşulýar. St goşulanok t goşulýar. Gördüňizmi? Säbe nemis dilde z nemis dilde st diýen sözü berýär. St tanzt. Du tanzt. Sie, es tanzt. Heißen. İkinci söz heißen. Nazywatsya. Ich heiße Ahmet. Меня зовут Ahmet. Meniň adym Ahmet. Nazywatsya. Nemis dilde şular ýak harp görseňiz ikisini aňlaýar. İkisi anyk şular ýak es. İkisi anyk es aňlaýar. Şoň üçin bäre es goýmak gerek gäl. Sebäbi şul iki es aňlaýan ses şu ýerde berýär şu sesi. Du heißt. Например, şular ýak ýazmaly. Du heißt. Heißt тоже будет. Du heißt. Arbeiten. Üçüncü iskulçeňe bolsa şu grafika seredin. Например, machen, etmek. Ich mache, du machst, sie, es macht, wir, sie machen, ihr macht. Emerde s, t, n, t. Görüyorsunuz. Arbeiten nasıl ede şolar ýalyk tolka iskulçeňe şu ýerde i şu ýerde. Ich arbeite, du arbeitest. Goşulýar. Sie, es arbeitet. Wir, sie arbeiten. Ütgen hemişe ýalyk. Ihr arbeitet. Goşulýar. Şu arbeitanyň ütgeşini
Haysen, Tansen şularyň üýtgeşini ýadyňyzda saklaň we şular ýalyk s gelse glakoldan soň eniň öňünde ede şular ýaly üýtgeýär. Tansen daky ýalyk z-den soň en ba bolsa, eniň öňünde z gelse ede şular ýaly üýtgeýär. S goşulanok şular ýaly üýtgeýär. Düşündiňizmi? Şular ýaly. Arbeiten ýalyk t bilen gutarsa, köp bilen şular ýaly üýtgeýär. Şu 3 moment ýadyňyzda saklamaly da. Hatta kıyın tema däl. Ýöne основной temalar, daşy mundan gyzykly temalar bolar.